Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil mahlukin Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Emma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz ve hürmetli dinleyici doğrular. Inni suwun gurruğunu aytmaktak. Su näme su bilen taharet kılmalı, näme su bilen gusl etmeli. Mutlak her bir su bilen taharet kılıp bolýa, gusl edip bolýa. Ýöne şol suwlaň özi näme bolmaly? Çeşmeň suwda bolsa işgali ýok. Derýalaň suwda bolsa işgali ýok. Bir joya arnalaň suwda bolsa işgali ýok. Yerden çykýan guýulaňda suw bolsa işgali ýok. Lary ýagynyň suwuny üýşürip goýup bir hawlyňda suw bolsa işgali ýok. Ýöne nejis bolmaly. Nejis bolmaly diýen näme? Ýani üstüne bir hawa peşew ýalak, ýa gaýyt ýalak, tedek ýalak, ýa gumalak ýalak, ýa bir nejis etýän gan ýalakdyr. Şoňa meňdeş bir nejis zatlar sananly ewli tanalar inşallah. Şolar üstüne gaçsa onu nejis etýär. Ýöne şol suwuň özi eger mesahaty 25 metr murabba bolsa, onu nejis bolmaýar, ýokmda nejis bolýar. Eger akkuwjy bolmasa. Inni eger akkuwjy bolsa, şol akkuwjuluk bir hasiyet bilenki bir samany ýa bir ýeňiljek bir kagazdyr, şoňa meňdeşdäki akitjek bolsa, şoňa akkuwjy diýilýär. Taharet kılanda şol akkuwjy meselen taharet kılıp suw gaçanna, şol gaçan ýerinden ewirläp alyp bolmaýan hilip akitýän bolsa degen ýeri şoňa akkuwjy suw diýilýär. Şo bilen taharet kılmak dogry. Eger şol suwun özi üç zady bar. Suwun tebiýeti bar, akkuwjuluk tebiýet. Ondan soňra ýygy bolmaly suwun. Şol suwun özi tebiýeti aýyrylmasa, bir de akkuwjuluk aýyrylmasa, rengi de suwun üstüne ýanky nejis galyp bolmasa, onda şo suw mutlak suw diýilýär şoňa. Ýanky zatlary dagyk bilip, olakon suw 25 metr murabba, ýani 10 üçin 10 nilýär, 5 der 5. Yani 5 der 5 suw bolmaly. Yani 5 metr beýlek bolup duran suw ki on mesahaty içiniň ölçügi 25 metr murabba bolýar. Şonjuruk suw bolsa işgali ýok bolýar. Eger ýanky 3 tane tebiýeti üýtgemese, suwuklugy üýtgemese, rengi üýtgemese, iýsi üýtgemese. Ondan soňramda bir sıkılınan suwla bolýar. Nämeden miwaň suwy, agazyň suwy bila bilende taharet kılıp ya gusl edip bolmaýar. Bir de ýanky istifade etjek suwun, işlenjek, ullanjak suwun ýagly bolmaly. Yani bal ýalak huy akmaklygy gyn bolsa, ýa-da meselen içilýän ýag ýalak, meselen kunju ýagdyr, zeytun ýagdyr, ýa başga bir ýagla başma. Ýa hatda şol gedaýyl we ýanky zady goýulýar, şoňda ýagy we ola bilende bolmaýar. Emma başga suwuklatda bilen kullen bolýar. Meselen üsübaşyň arasylajak bolsaň neft bilen ýa bizin ne bilen üsüňi halallap bilýän, ýöne taharet kılma ol, agdyňa gidende biderek bolýar, ýyty bolýar, onna ol bolmaýar. Ondan soň suwy ki üýtgen bolsa, ýa aýtdyk rengi zady üýtgen bolsa diýdik. Indi rengi zady üýtgemän pak bolup da ýöne şoň ady üýtgese suwlukdan çyksa, meselen gaýnan suw bolup da sawysa, o bilen taharet kılıp da bolýar, gusl edip bolýar. Emma şo gaýnandan soňram şoň üstüne çay atylsa, ýa-da şoň rengini çorba edilse, ol suw bilen ýa bagala atylyp bagalan suw diýilse, ýa nowýan suw diýiljek bolsa, inni o suw bilen taharet kılıp bolmaýar. Ýa-da bir suw awa şişirden ýa-da ýanky aýdan akarlardan akyp duran suwy alyp da bir ýeri legene goýup durdyň, istifade edip taharet kılıp durdyň, gusl edip durdyň. Şol istifade edilen suw, ullanan suw bilen ýamaşadan ullanyp bolmaýar, ýamaşadan taharetde galyp bolmaýar, gusl edip bolmaýar. Inni şol duran suwa eger meselen bir akarda ýöne 3000 suwa bir düze baraňda içinde nejis bolmasa, yani gumalak ýok, tedek ýok, ýa biri hükmen peşewedenni göreňok, ýagyndan ýagyp üýşüp duýdy. Şoňa da hiç degmedik suw bilýän, ay rahat degen nädir diýdiň. Şo bir kurşga bilen alakam künnüňe goýup beýlede taharet sınja edip bilýän, mıňda işgali ýok. Emma bir ýata suwa özde
onun içinde ondan kişik, yani 5 metre 5 metreden kişik suba, şoň içinde heywan ölüpdir. Näme ýalak? Şol heywanın özü de ölen heywanla suda weletliye, yani suda hem iýbiçgisi sudan, hem de öz ullanışı sudan, hem de çağatı boljak bolana da sudan dörüýän bolsa, şol ölasa mıňda suw nejis etmeýär. Meselen näme ýalak? Gurbaka ýalak, balyk ýalak, ya awa harçaň diýilýär. Ýanky agdynda bir zady ba oňa eşek haňaran diýilýär bär türkmenne. Şol ýalak meselen suwda weletläp, suwda zady welet edip, ýani oglany da suwda bolýar, öz iýbiçgisi suwda bolsa, şol ölen bilen suw hiç işgali ýok. Ýa-da meselen öz üçin kan bolmadyk heýwanlar we haşerat. Meselen siňek ýalak, çiwin ýalak, bu zatlaryň gany ýok, bula da suwun içinde ölasa, mınna suw nejis etmeýär, suwy pakliginden çykarmaýar, şo bilen taharet kılıp bolýar, gusl edip bolýar. Inni ola korrak öz üçin kan bolan zat gaçasa, meselen kän soraşylýar, paşlak gaçsa diýip, eger şol paşlak kişijik bolup, şoň misli ýalak, şol ölen paşlaň öz dirje gedip ýäke, şol gaç meselen gany ýok bolsa, şo wagt ölasa on işgali ýok, suw nejis etmeýär. Emma şol gaçan paşlaň misli ýalak, ola kollugy gan meselen gan çykjak bolsa, ýa serçe ýalak ýa onuň kiçiňrek gada gan çykjak bolsa, bi suw nejis etýär. Eger ölü çyksa. Pes eger bir suwumyz meselen 3 million suw bolsa, ola kon hawuz 5 metre beýlek, 5 metre 25 metre murabba bolsa, çew meselen her tarafy 5 metre bolsun, ýa meselen bir tarafy 10 metre bolup, bir tarafy da 2 metre ýarym bolsa, ýene de şol 5 metre 5 metre 25 metre murabba bolýan mesahaty, ýa daira tegelek bolsun, gara şoň içiniň ölçegi 25 metre boljak bolsa, zerbedende üstüne üstemedende, şoň işgali ýok, halallary diýilýär maňa, halallary. Eger şol ýanky ýalak suwuň 3 tane tabiaty üýtgemese, bu da hiç nejis bolmaýar, haram bolmaýar, paklygynyň çykmaýar. Rengi, ondan sonra iýdi, ondan sonra suwuklygy. Şu 3 taneň birine galyp bolmasa ýanky nejis işgali ýok. Ondan sonra nejasatyň özü, suwa gaçan nejasatyň özü iki jüre bolýar. Ya suwdan da dälle, bir üsüňe degýär kullen. Suwa gaçsyn ýa suwa gaçmasyn üsüňe degsin. Nejasata galida diýilýär, nejasata hafifa diýilýär. Nejasata galida diýdigi agar nejasat, ulukon nejasat, hafifa diýdigi ýeňil nejasat manasy. Meselen galida bolan agar nejasat bolup duran zat tedek ýalak, peşew ýalak, arak ýalak, ýa-da meselen eti iýilmeýän heýwanlaryň awa ýanky böwloga aýty ýalak, ýanky peşew ýalaklary ýalak, meselen ýol bolsunky ýa fiilinki ýa itinki ýa bişinki şola meselen. Ondan sonra nejasaty hafifa ola näme ýalak, meselen eti iýilýän heýwanlaryň böwli, meselen peşewi, goýun, sygyr, düýe şolaň peşewi bilen nejasaty hafifa diýilýär. Indi näme diýip muny böldük biz? Çon emmanyňa degata, şu nejasatly emmanyňa degata, afu edilen migdary bar. Afu diýdigi näme? Eger emman janyňa, eýin maşyňa bir şo nejasatyň afu bolan migdary degse, şo bilen namaz okuýanyň işgali ýok. Eger wagtlar bolsa asyl işgali ýok, emma wagt giňçilik bolsa, hawa ýuw bermeli, onda sen şo bilen okuýanyň namazyň dogry, ýöne mekruh bolýar namazyň, şon aýyrmadyň diýe, ýöne namazyň gaýtalamak gerekke. Emma afu migdardan çykasa, asyl namaz okuýmaklygy dogry. Soňra namaz okuýandan soňra şol nejasatyň galida ýa hafifa öz afu migdarynyň edafadygyny bilse, näçe namaz okuýan bolsa hemmesini qada etmeli bolýar. Ondan soň eti iýilýän heýwanlaryň eti de pak bolup bilýär. Yani eti iýilýän heýwan damagy çalynsa, on etini iýbermeli, hiç gurrun ýok. Emma eti iýilmeýän heýwanlaryň damagyny çalasaň, meselen itinki ýalak, pişinki ýalak, damagyny çalsa, şoňda eti üsüňe degen bilen, soňra gan zat çykandan sonra, şoň eti
üsünde durup namaz okuýanyň işgali ýok, pak bolýar, ýani üsüňe degen nejis bolmaýar. Ondan soňra uçýan kuşlaň tedegi bu da nejis etmeýär. Uçýan kuşla meselen eti iýilýän bolsa, meselen serçe ýalak, kepter ýalak, bular üsüňe degen bilen guruýandan sonra kakyk göberamaly. Guri many bilen namaz okuýanyň hiç işgali ýok, bu nejis sel. Asal haram däl bi. Emma eti iýilmeýän kuşlaňky bar, algyr ýalak, ça ýalak. Bular üsüňe meselen tedeklasy üsüňe degasa, ol nejasat namazdan awat çykarmaýar diýär. Näme diýip çon ondan sen ýürüp barýan üsüňe degaýa, ol başgaçylyk bolmaýar, munun zarurat bar diýär, munun kynçylyk bar. Emma tavuň eti iýilýän heýwany bolsa, kuş ýöne tawuk, ýanky gaz ýa-da ördek ýalak bolsa, kullen muni eger bir kuş ýeke uçup bulmaklygy mümkin näl, uçup bilmeýän bolsa, onda şol heýwanyň, şol ýanky kuşuň tedegi haram bolýar, nejis bolýar. Üsüňe degide hökmen aýyrmaly. O nejasata hafifa däl, nejasata galiza bolýar o. Onu hökmen ýuwmaly bolýar jaýyny. Eger şu afu mygdarly bolmasa. Indi ol afu mygdary nädirek bolýar? Afu mygdar nejasata galizada goýu nejasat ba, suwuk nejasat ba, tedekda goýu nejasat, özünde bir jisim ma, zijirim bolýar o. Emma özünde jirim ýok bolup, gewreti ýok bolan nejasat peşew ýalak meselen, suwuk bolsa, ikisiniň de gurruňy ba. Eger gewre ýeti bolup duran nejasat bolsa, ony mykdar belliýärler, bir dirhem diýe gadymda kumuşdan mejerilen bir kişijik şay, tagriban bir dyrnaň, başa barmak dyrnakdan ulu korrak, şo medennerek bolan. Onu bädiyle ulamalar şoň medennetini ýanky adamdan tede çykýan deşiň şoň endat edip goýupdyrlar. Şonjurek bolan mygdar afu, ýani şoňa ýeteýänçe afu bolýar, onun edafaty afu däl, on hökmen ýuwmaly bolýar. Şoň agramda bir mısqalan kep bolmaly. Meselen 4 geremeden ne bolýar? Bädileri onun azaltýarlar. Tagriban 3 gerem diýip goýýarlar. Meselen şumat 1 kilo gerem 1000 gerem bolýar. Şoň 3 geremden edafa bolmaly agramda. Nejasat galidan afu bolan mygdary. Emma ondan edafa bolsa, ol galidalyk galyp bolýar-da, onu hökmen namazdan çykarýar, namaz hökmen ýuwmaly bolýar. Ondan soň suwuk bolup duran nejasatda ony eliň aýatyna meňne edipdirler, ýani degen ýeri eliň aýany barmaklaň açyp goýoňda, şonda içine girip bir çukurjuk galýar aýatyna, şo mygdar näçe tagriban tutýar suwuklukda, şo suwukluk eger degasa bir ýaňa, şo da afu diýär. Eger ondan edafa bolsa afu diýär. Bäzide de şo aýan özüni mygdar edipdirler. Eliň goýonuna şo aýan mygdarly bolsa diýip aýtýar. Ýöne asah riwayet şol eliň açaňda şoň içine girýän suw ne mygdar bolsa, şol afu diýär. Ýani afu diýdigi ýan aýtdyk. Afu bolan mygdarda namaz okuýsaň işgali ýok, wagt dargyşlyk bolsa, emma afu bolmasa, wagt dargyşlykda bolsa namazyň hökmen ten namaz okuýmaly, üst başyny çaşyryp ýuwup ondan sonra okuýmaly bolýar. Eger soňra da bilasan kaza etmeli. Emma afu bolan mygdar bolsa, ony okuýanyň işgali ýok, soňra wagtyň bolup ýuwmanyň bilen ne, onda da mekruh bolýar, ýani namazyň dogry bolýar, ýuwmaly onu hökmen. Ýuwmanyň bilen namazyň dogry kazasy ýok diýär. Ondan sonra balyň gany ýene de üsüňe degen bilen işgali ýok. Çon balyň gany hakykatan gan däl o. Çon bir heýwanyň gany barmy ýoklugyny biljek bolsaň, ölenden soňra şonu günüň aşagyna goýoňda eger garalsa, on gany bar diýilýär kitapda. Emma garalmany agarsa, on gany ýok diýilýär. Balykda şol guruhdan, şol bölekden meselen gany ýok, eger şonu meselen günüň aşagyna duran bilenne, ol garalmaýar, agarýar diýär. Ondan sonra damak çalınan malyň ýuwup zat etýän, öýe ertýän, şoň etiniň aralygyndan gan çykýar, bu gany namazdan çykarmaýar, işkali ýok.
o damak kan del, damak kan haram. Ol eti yiyecek meselen öýe çekýän, bir suw çekýän üzüne ondan sonra şol etin içini ketip dukan kan çıkaya ortasından. Şol kan üstüne degen bilen namazdan çıkarmaya. Yuğsan gawy, ýöne ýumanyň bilen namazdan sen eýmaşyny, üst başyny çıkarmaya o da. Ondan soň suwun gurrunlarinden töködemden sonra näme nejis däligini ewde gawadyp aýdart inşallah, ýöne şol suwun üstüne näme zat gaçda suw nejis zatdan çıkarýany bir bölejik bir merak aýtdyk. Ondan soň şu suwun ýok ýerine tayammum diýen bir zat bar. Ýani tayammumyň özi suw ýok ýerine ýa suw bolup da sen suw üstüne degirip bilmeýän ýerinde hem wuduň ýerine oturýar, hem gosluň ýerine oturýar. Ýani wududa etmek gerekke, ýani birje tayammum etdiň hem gosluň niýet bilen hem de wudu niýet bilen etseň ikisine de ýerine oturýar şo. Şo tayammumyň özi näzirek etmeli? Onu iki däne vurmak diýip aýtýar kitapda, az-zarbatan iki vurmak. Ýani eliňi bir gedek şol kuma ewde aýdart näme vurmalygyny. Wurýan, bir wurup küllen ýüzüňe çekýän. Küllen ýüzüň gawamaly, eliň ýanky suw degirende näme ýuwmalydyk ki ýuwmasaň o dogry bolmaýar diýdik. Şo zatlary hemmesine eliň degip gitmeli. Hatda burnuň deşiklerinin uşağı, bir de iki burun deşiginin yankı aralığı var, şo takda hökmen barmaly. Hatta elinde yüzük bolsa, şo yüzükde hökmen etegini beýlek şeýle gyşyrdyp etegini ertmeli eliňi. Ya elenguň bolsa, sagadyň bolsa, şol eliň ýuwuňda hökmen suw barmaly ýerlere şo tak hökmen barmaly şony. Ondan sonra ýene bir wurýan sag eliňe çekýän sol eliň bilen, ondan sonra sol el sag eliň bilen çekýän sol eliňe näzirek 3 barmakdan başlayan, ýani gulwike, ogulwike, orta barmakdan şeýle sol eliňi sag eliňe çekip gaýtýan, ol başan barmak bilen soýun barmak bärde galýar. Şeýdip eliň arkasyna ta tirtege gelýän çekýän. Eliň aýyrmanjak, eliň tawlap, ýani üstüne beýlege dakam eliň arkasyndan, ýani tirtekden arkasyny betininden horam inni içine, karnına çekip gaýtýan. Karnına çekip aýaňa gelenne başan barmak bilen soýun barmakda eliň syfandyryp çykyp gaýtýar. Çefelle eýni şeýdip awvel arkasyna, ondan sonra karnına çekip tökötýän. Ondan sonra ýene de bir musbila pardyň bitýär. Mustahap bolan formada ýene de bir eliň urakam barmaklaryň aralaryny bara aralaýan. Şi tayammum. Ýöne tayammumyň bir şerti var. Şertleri şi: 1. Niyet hökmen etmeli. Şu tayammumumy gosul bilen wuduň ýerine oturup tayammum etýän, ýa fakat wuduň ýerine tayammum etýän, ýa fakat gosluň ýerine tayammum etýän niýetine getirmeli, farz bi. Emma wududa niyet sünnetdi, farz dätdi. Ondan sonra hökmen ýan kaýdanymyzy ýalak ýüzüňe, eliňe mesh etmeli. İkinji pardyşy. Ondan sonra pardy barmaklaryň bilen hemmeti bilen ýa kullüýi bilen, köfeňrägi bilen ýa da hemmeti bilen sen hökmen mesh etmeli. Dördüncü pardyda pek tofraga mesh etmeli. Ýani ýa gum bolar, tofrak bolar, ýa da şol tofragyň gatyýyly bolar, ýa da daş bolar, ýa da şumat öýe etegine düşülýän, üstüne düşülýän daşly bar, ýa geç bolar, öýe wurulýan geç, üstüne renk bolmaly. Renk üstüne gawan bolmaly. Şonu şoňa wurakam, egerçendiki şoň üstüne tozon bolmasa da şol daşyň üstüne ýa geçiň üstüne eliň wurup ýüzüňe çekýän şebelene tayammum bitýär. Inni şol ýeriň jynsynyň mi? Hökmen ýeriň jynsynyň bolmalydyk da, ýanky meshetjeklädiň, tayammum etjeklädiň üstüne elini çekjegin. Şol ýeriň jynsynyň boljak bolsa bir iki şerti bar. Näme? Şonu ýakanda kul bolmaly, agaç ýalak. Agaç da ýerden çykýar, ýani ýakanda kul bolýar. Erip akmaly demir ýalak, gyzyl ýalak. Şulaňda meselen şonu öýt degirende urangda süýnýär da, süýnüp ýa akýa, şula da bolmaly. Meselen ýöne gyzylyň demirin üstüne çaň oturan bolsa, terdek oturan bolsa, o terden üstüne çaň üstüne ursaň, muň hiç işgali ýok, taharet dogry bolýar. Ýöne inni şol tayammum dogry boljak bolsa, suw hökmen bolmaýan ýer bolmaly. Inni inşallah tayammumyň näzire formasy, näme etmekligini aýtdyk. Inniki jelesede inşallah tayammum
hasan edip bolýa, kimlere tayammum etmek doğrudan şondan gider inşallah. Vesselamu aleykum ve rahmetullah ve berekatuhu.